hoş oraday. Aylaryň ýaşsy, günleriň baýy, gider bollun bizden, hoş oraday. Zeminiň üstüne, jennetiň taýy, gider bollun bizden, hoş oraday. Bar ýarsyň, gadamyň sanap, rahmetiň gapsyna, getirdiň ýanap, dogduň odundan, daş etsin syynap, gider bollun bizden, hoş oraday. Bereket saçaňda, oturduk bir ay, keremli gapyňda, biz bolluk geday, Petra bayramyna, uzadyp serpay, gider bollun bizden, hoş oraday. Geler diýip gideňde, garaşýan ýoluň, nur bilen doludur, saw bilen soluň, rahmete duş etdi, gözel ahwalyň, gider bollun bizden, hoş oraday. Dume ýaşlar gidenni akyp, aýralyk ajysy ýüregimiz ýakyp, bilmedim gelen ýyl kimlere bakyp, gider bollun bizden, hoş oraday. Bar ýarsyň aradan, bir neje aýlap, muhabbet kokununy öýme-öý paýlap, aýralyk günleri gelle bolaýlap, gider bollun bizden, hoş oraday. Ajapdyr günleriň, zikirdir namaz, elveda, eýledik niyaz, behiştiň şowhununy görkezip biraz, gider bollun bizden, hoş oraday. Gadar gijeleriň gollaryn açyp, bir akşam müň aýlyk sowabyny seçip, kimlere magfiret donuny biçip, gider bollun bizden, hoş oraday. Rahmetiň tükenmez, sanasam sany, sen bilen hatmedip, kitap Kur'any, hem garip yetimleň bollun ýarany, gider bollun bizden, hoş oraday. Bar ýarsyň diläwal, enem atamy, ýene öten geçen, daş ýakynlamy, nesip et bizlere, köwseriň jamy, gider bollun bizden, hoş oraday. Sapaly günleriň iň gözel wagty, agdaçar nygmaty, daňlaryň ýaty, Muhammed ammatyň bir ajap bagty, gider bollun bizden, hoş oraday. Aýlaryň seresi, günleň gözeli, Ramazan bayramy mübarek bolsun. Niyetleri insanlygyň bedegi, ara açýar, tarawadyr selerlik. Yeneki ýyllary eýlesin nesip, alnymyzdan ajap günler jyýklasyn, sowaplar ýazylsyn, hemme bihesip, anamyzy şeytan meýli ýykmasyn. Dowam bolsun ogullary gyýdlara, ýagşy pällerimiz, amallarymyz, ýagsyn nurlar, haya bolsun ýüzlerde, halal bolsun rızky tagamlarymyz. Muhammed ümmeti, dinimiz İslam, beýik Allahyň gullugyna münasip, maksat muratlarymyz kabullyr beslen, ýagşylyklar musulmanlyk binasy.